O täze lan o. Artı ulan berdi ya şu yıl var. Taňry alkasyň näme? Owa. Onun için boşalmak näme gerek bollo? Men açyk görem, dugduranlar için. Ben köp bilme o. Bir daşımdan aýdaýdym da bir kamera işlemeýär dip. Yo, estin men şeyden işlemeýär diýen, estinmi? Kamera işlenok diýip aýtdyň agam. Şoňuna falap boşada aýtdyňam o. Senden başga kassir barmy? Bar gumuk çeksene görmän. Bar näme akyr tukuruň bolsa Allah ýygyna. Ýöre. Gaýdyp salama da geläýme sen. Gözüme çöňsün. Salam aleykum. Kimden? Ne var ya bu? Koşular adamı yine varsın. İş vaktin dermesin? İş wagtym am. Öne jigen öne töhmet yapıp durdy amaňa. Ogurlyk yapıp dur. Var. Näme diýjemem bilem. Anyara ne adı düşünüşer? Gelen sen. Oo, ağam geldin mi? Yeri yertsin. Assalamu aleykum. Aleyküm. Hey, bu Ne oldu? utançlı diyene girdin mi? Ben getirdim onu. Ne oldu? Ay utançlı da bu iyen duğdun depeleyen olun ne söylüyor? Utançlı. Şu ara 31 onu yok da ettiler pulları. Oğurlattır utançlı. Evet, çörek yiyen yerin, o halal kazanç eden yerin. Ne edmedi bilin o sonra? Ya baksana hata. Ha? Hakikaten bir şey deyip durma onu. Ay şundan başka kim var ayağım o? Neyle daha olayım mı? Seyle ho, hani pullar nereden mi pullar? Sen aldın mı ağam? İkinci bir taşla da araç. Ha. Ağabey aday değil mi? Aslında şu mağazın kim kırıyor biliyor musun? Kakamın kı? Hekimin kakası. O ne öyle? Hekimin kakası yok olma. Kakım ne deyiptir? Hayat et. Sana tavsiyen hekim zanı. Bir sonra okut. Öyle işlet deyip. Bir de kakamın diyen abi. Özü giyimi diyen ana. Şunun için. Aslında bir de onu iş gari. Ol bir de başlayalım. Sonra vaktinde korktursam halal yani koruyan ben ne tuttu? Ma hiç kumanam yok o amca. Onun en esası ta hekimin halalını. Ben kepileceğim. Kat halalını onu bilmez. Hekimden geliver. Şarkı. Ay Bazı kim bilmez ben milyarden halalını. canım ne ettin hemen bana ne okma ya? Bana ya diğinden öyle. Onun bizim ölçügüyümüz omadanın ya. Tüttü suyuna ne okmay ne ettin ayman? Koyay. Vallahi. Şunu saytmazak kollu. 31. dekabr günü. Alo. Salam aleykum amana. İşte. Yok Fevda Xuda şükür. Yok özüm istersen çıkıp durma amana. Bar söyleyeyim. Bola. Onu men açık gidecek ettiniz mi sen? Oo atada pul verdi. Taňry alkasyň. Bola. Onu men gittim. Aha siz geliverin. Hekim? Hekim? Şunun mu? Hekimden beri gel. Soğuk yedik kursun. Hekimden. Sigimin ardından beni tutmuştu oraya. Yok. Men öz adımdan bahsa sorayan. Atı Allah bağışlaya. Onun bilmemi. Ağam sana yüzün arattım. Hekim sana da töhmet attım. Yani son kıyanmışım olur durmuşumdur. Beni baksan. Hadi gel ver ata. Denemcigiyim. Hekimden denemcigiyim.
Näme diýär? Agdy bire Tanrı bir diýär. Agdy birje bolyp, ul işlere deneyim. Ağam, salamu aleykum. Waalaikum assalam ziyim, qowmaya daylan. Qowm ziyim daylan, qowmaya içerler. Olmadım, kovma içerler. Hudaýa şükür, genzeňe men şu firmany baryndan alman gelmediydi. Mesele değil ağam, 5 min. İnancan genzeňe ben zakat taýin bolly, noşos. Sağ ziyim, taýakyn. Sen aýdamapmy? Gaýtmaly ağam. Ýörde onu gaýdarlar, geýneşke. Yo, adar edinme ağam. Sen arkaň gaýdy ber. Oýsana, o dadyňa men adaba, markamyn arkadama, ýörsel. Yo ağam, arkaň gaýdy ber. Ýör ýa birine garaşy otyrdyňmy? Üstümden balyň isi ýetdi. Üstümem haparak maşynyňyz hapalaýmaý. Näme diýip otyrdyň ziyim? Beýür halal eklenziňem men, iýdi bolmy, hapasy bolmy? Wo çatsak esklen ças, ýöranyň maşyny. Bara. Tünç, Howda. näýli täzeyle taýynyp gorduňyzmy? Ay ýokda, arada da medelen oksat atdan senim aýtlama. Dogry. Aladan etjem geldi diýär. Beýlany terdan. Içekmi? Owadyr bara ýerner. Oğlan salamu Aleykum assalam. Barulam, gelam halmat. Şu maşyn bar traýdy diýär şunu gol bilmersiňmi? Hadi gol beraýer hamsan, hadi barda ýer. Bolýar da siz golýan çağında bir kofe çykyry. Bolýar, malkyn. Ha, gol bayda ýerden. Tünç, Howda. näme etdim? Ay bilemok traýdy diýdi ona, barla soraýmysak? Sen goja awely diýdi sen. Ay görersen tek. Ay gördi. Tünç, näme etdim? Ozdy hamer, tirlay şondan traýdy diýip oturan eken. Ütküsli adam almany. Ay ýerine diqip hamuktasam şuňdaşyna. Ýok, o ne etdim emni? Eýesin ýerde? Gitişwat kopçmaýatdy. Allah näme goýupdyň diýdi näme? Ýok, howdasyn sapýasly. Ay, senin mi daha meşhursun ay? Aç kalarsın ödün bil. Näme görülmedi mi? Howamza maşyn taýyn boldy. Näme bopdur maşyna? Ay, ütküs patýam, şu boz hamer. Tirla ýerinden şondan traýdy diýän eken. Ýerine daqtym şu wagt kulýa zafat ýaza işläp duram. Näme bermedi nim? Ýok işe gerek aram. Hawal taňral qazyn. Biler gatna. İsat vermek gitti gerek. Ýok, haw işe gerek gelýärmi? Özüm diýmedi. Ütküs patýan da. Şey, döner oynadı. Ben enim şu aşağıdan. Ýok, a men bu Yok sıra. halal dakmadım üçü. Dawram taňra kal. Bolýar taňral qazyn oğlumdan. Eda san şu ýatam tenki. Näme? Hawa oda bile dulşury pörtäp Allah. Sağ ol.